Eger bir milleti ýok etmek isleýän bolsaňyz, ilki ol milletiň dilinden başlaň. Çünki dilini ýitiren bir millet bir gün ýok bolmana mejburdur. Dil hökman öwrenmeli. Çünki bir dil bilen bir adam, iki dil bilen iki adam. Ýöne iki adam öz arasyna düşünişmek üçin başga milletleriň dilini ulanýan bolsa, bular nähili adam? Muňa siz karar beriň. Burmunçan gele. Dabrat. Men şu wagt video hem edip durna. Syomkam gutaran wadyna pasudalan ýup peşgön barýan. Men barýansam bir kafeda zatda garaşa. Böyle abrat. Davay, paka. Men şu kysgaçyk wagtyň içinde türkmen dilinde öz manyetiniň bagdygyna garamazdan başga milletleriň sözüni ulandym. Bu ulanan sözlerim bu sözlerimin 38 göterimine barabar. Egerde men başga milletleriň sözüni ulanmagyny adaltman tersine köpetsem, mundan soňky nesil öz aralarynda gürleşýän wagty sözleriniň %50 göterimden gowragyny başga milletleriň sözlerini garşdyrar. Bu diýmek türkmen diliniň ýarsynyň gowragyny ýesir alyp, onuň ýerine başga milletleriň sözüni garşdyrmak diýmek. Ýeri türkmen dili garyp dilmi? Ýok, tersine türkmen dili söze baý, manyly, kökli dil bolup, hatda öwrenilmese kyn dilleriň biridir. Onda öz ene diliň bar wagty başga milletleriň dilinde awra bilen gürleýänlere näme diýmeli? Oňa da siz karar beriň. Evit vatanım, yürek